Salam mehriban tamaşaçılarımız. Atı-Vatan habarlary gepleşýärmidi. Siziň ähli hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, daşar ýurtdan diplomy iqrar etmegiň täze sanawy kabul edildi. Şeýlelikde öň bar bolan zerur resmi namalaryň sanawyna käbir üýtgetmeler we goşmaçalar girdildi. Türkmenistanyň bilim ministriniň 2019-njy ýylyň 29 martyna çykaran 80 belgili buyrug bilen tasdiklanan daşar ýurt döwletine berilen ýokary we orta hüner bilim hakyna resmi namalary Türkmenistany iqrar etmegiň tertibini ulanmak boýunça gözükdirje üýtgetmeler we goşmaçalar girdmek barada buyruk kabul edildi. Türkmenistanyň bilim ministriniň 2023-nji ýylyň 25-nji ýanwaryna çykaran 20 belgili buyrug bilen esasan hem pandemiya döwründe daşar ýurt döwletine okayan taliplerimizi gyzyklandyrýar. Bu karar kabul edilenden soňra diplom iqrar etmek üçin resmi namalaryň sanawyna täze üýtgetmeler girdildi. Şol sebäpli täze sanawy size ýetirýär. Mehriban ýaşlar, daşar ýurt döwletinden berilen diplomy Türkmenistany iqrar etmek üçin zerur resmi namalaryň sanawy. Arda belenen nüfus boýunça iki sany el ýazywyna döwlet tarapyndan okuwa uğradylan raýat üçin anketa. Belenen nüfus boýunça özü we üç arkasy barada maglumat, ýagny nüfus boýunça 2 sany. 4 sany 3-4lik fotosurat. Görkezden nüfus boýunça okuw mektebiniň resmi blankyna ýazylan arxiv kepennama, ýagny türkmen diline terjimesi bilen 2 sany. Asl nüfus we 1 sany göçürmesi. Türkmen diline resmi terjime edilen diplomyň 2 sany göçürmesi. Garaşly döwletleriň arkadaşlyk agzasy bolmadyk ýurtlarda berilen diplom kanunlaşdyrylan bolmaly. Türkmen diline resmi terjime edilen diplomyň goşundysynyň ýa-da diploma supplement 2 sany göçürmesi. Garaşly döwletleriň arkadaşlyk agza ýurtlaryň okuw mektepleriniň akkreditasiýasynyň terjimesi bilen okuw mektebi tarapyndan möhür bilen tasdiklanan 2 sany nüfusy. Okuw mektebini okuw döwrüne üýtgedenler öňkü okuw ýerinden aýratyn arxiv kepennama getirmeli. Terjimesi bilen 2 sany asl nüfus we 1 sany göçürmesi. Okuw mektebini okuw döwrüne üýtgedenler ilki bilen okan ýerinden akademik kepennama getirmeli. Terjimesi bilen 2 sany akademik kepennamanyň asl nüfusy ýok bolan halatyna okuw mektebi tarapyndan möhür bilen tasdiklanan nüfusy hökmany bolmaly. Resmi namanyň eýesiniň erkine bagly bolmadyk ýagdaýlaryň tebiği betbagtçylyk, epidemiýa, pandemiýa we beýleki şoňa meňdeş ýagdaýlar ýüze çykmak sebäpli daşary ýurt döwletiniň hüner bilim edarasy tarapyndan kabul edilen bilim maksatnamalaryny elektron okuwlar we uzak aralyk bilen tehnologiýalar arkaly durmuşa geçirmek, dowam etmek barada namasy terjimesi bilen 2 sany asl nüfus we 1 sany göçürmesi. Raýat pasportynyň ähli sahypalarynyň göçürmeleri 2 sany, daşar ýurt pasportynyň ähli sahypalarynyň göçürmeleri 2 sany. Türkmenistany we okan ýurduna giriş we çykyşlar barada nüfus boýunça düşündiriş. 1 sany papka, ýagny 20 faýl sahypaly we 1 sany aýratyn faýl. Okuw 2000-njy ýylyň öň tamamlanan raýatlar iş kitapçasynyň 2 sany nüfusyny getirmeli. Ýagny iş kitapçasy elinde ýok bolsa işgärler bölümi tarapyndan tasdiklanan bolmaly. Ikinji ýokary bilim hakynda resmi nama, magistr derejesi hakynda resmi nama, orta hüner bilimiň ýa-da akademik kepennamanyň binýadyna alynan ýokary bilim hakyndaky resmi namalar iqrar edilen ýagdaýyna ozalky bilim hakynda resmi namalaryň terjime edilen göçürmeleri ve bar bolan halatyna iqrar şahadatnamasynyň nüfusy 2 sany. Bellikle resmi namalaryň terjimeleriniň ählisi möhürlenen we asl nüfuda bolmaly. Resmi namalar Türkmenistanyň ähli welaýatlaryna terjime etdirilip bilinär. Resmi namalaryňyzyň terjimeleriniň dogrudygyny öz başdak barlamagyňyzy haýyş edýäris. Bilim ministrligi nädogry edilen terjimelerden ýüze çykýan ýalňyşlyklar üçin jogapkärçilik çekmeýär. Resmi namalar tawşyrylany diplomyň, şahadatnamanyň we diplomyň goşundysynyň kepennamalaryň asl nüfuslary hemde resmi namanyň eýesiniň we tawşyrmagy ynanylan şahsyň pasportlarynyň asl nüfuslary görkezilmeli.
Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň iş topary zerur bolan ýagdaýyna raýatdan onuň daşar ýurtda okanlygy barada anyklaýjy goşmaça maglumatlary sorat biler. Ýokarda web geçilen arxiv kepirnamasyna aşagdaky maglumatlar bolmalydyr. Arxiv kepirnama ýokary okuw mekdebiniň resmi blankyna ýazylan, okuwa kabul edilendigini, her okuw ýylyna soňky okuw ýylyna geçirilenligi ve okuw tamamlanlygy barada belgisi we senesi görkezilen ýokary okuw mekdebi boýunça çykarylan buyruklar. Buyruklaryň ýanyna okan döwrüni, okuwyň haýsy görnüşini, günnäski, gaýbana, akşamky amala aşyrylanlygy, okan hünäri boýunça okuwyň günnäski, gaýbana, akşamky görnüşiniň kadalyk ölçew möhleti 4 ýyl, 5 ýyl, 6 ýyl. Diplomyň, şahadatnamanyň seriýasy, fan belgisi, berilen senesi. Guwannama okuw mekdebiniň ýolbaşçysynyň, rektoryň ýa-da prorektoryň goly bilen tasdiklanan, garaşly döwletleriň arkadaşlyk agza ýurdu üçin döwlet tuguraly möhür basylan bolmaly. Türkmen diline resmi terjimesi 2 fany. Hormatly tamaşaçylarymyz, halkara okuw resminamalaryň terjime hyzmaty makul terjime. Daşar ýurtda bilim almak isleýän talipleriň terjimeleriniň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýanyň we dünýäniň durly künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resminamalaryň terjimesi ulgamyna ýürütilişen makul hyzmat terjime merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýüz tutup bilerler. Mehriban ýaşlar, makul hyzmat terjime merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri, Oğuzhan, Yan Aytakow, Ankara Yübleyni köçesi, A blok. Makul hyzmat terjime merkeziniň ofisi 4-nji kat, 401. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan.turkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Ata Watan TV YouTube kanalyny iwarlamagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň ilki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.